Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda da baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegdeşýäs. Şuň hormatly prezident bilen arkadagly serdarmydan taýsy taýlat bilen Garaşda da baky tarap ýurdumyzda halkyň arkadagly zamanatyna türkmen halysynyň bayramy uly dabara besenli. Ellerinden dürdükleýän halyçylamazy mehriban gelňeýler. Sizi halkymyzyň müdüýmelik buýsanjy türkmen halysynyň bayramy bilen tüý sürekden gutlaýas. Bayramyňyz gutly bolsun. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan şerefem hut öz adyndan Omanyň sultany Haysam bin Tarek Al Saida we ýurdun ähli halkyna Türkmenistan ýa-ni Oman sultanynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygy münasibetli tüý sürekden gutlawlaryny hemde iň gowy arzularyny iberdi. Döwlet başçylygynda iki döwletiň arasynda gatnaşyklaryň birek-birege hormat goýmak, din hukuklyk hemde ananyşmak ýüreglerini esaslanýan anaňysa Türkmenistanyň iki tarapyň gatnaşyklaryň giňirdilmegine gyzyklanma bildirýändigini bellädi. Hemde bilelikdäki taýdanlaryň netijesinde iki ýurdun arasynda hyzmatdaşlygyň, iki halkyň awadançylygynyň bähwidini mundan belägem ösüriljekdigine anan bildirdi. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, Sultan Haysam bin Tarek Al Saida berk jan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Oman sultanlygynyň halkyna bolsa güllebetiş hemde rowaçlyk ardy etdi. Garaşda baky tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident we arkadagly serdarmydan parasatly ýol başçylygyna alınıp barlayan işler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne münasip ýöreligler bilen üstünlik başlanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 23 mayda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owa hojalyk toplumyna gözegçilik diýen ornbasarynyň welaýatlyk häkimleriň gatnaşmagyna sany ulgamy arkaly iş maslahatyny geçirdi. Oňa gatnaşlar gün tertibindäki meseleleri boýunça hasawat berdiler. Hormatly prezidentimiz gowutça ýygy etmek bilen bir hatarda bu işlerde owa hojalyk tehnikalarynyň we gurallarynyň dowly güýjüni işledilişine, ekinleň mineral dökünleri bilen üpçün edilişine şol sana ziýankeşliň we keselliň ýüze çykmagynyň öňüni almak ugruna beýo önümlen ulanyşyna uly ähmiýet bermek zerurdygyny täze döwlet başçylygymyz galla oragny guramaçylykla girişmek we bu mewsumi gaýtga möhletde ýokary derejede geçirmek bilen bagly işlere aýratyn üns bermegi, oragda işlediljek däne ýygýan kombaynlaryň galla kabul edýän bölümleň we hasly daşamakda ulanyljak awtologlaryň mewsuma bir kemsel taýýarlanmagyny öpçün etmek tapşyrdy. Galla oragynyň geçirişine gözegçilik etmek we işler guramaçylykla alyp barmak boýunça döredilýän ýüri toporlar öňde goýulan wezipeler ýerine ýetirmek ören jogapkärçilikli çemeleşmeler. Hormatly prezidentimiz ýer alma gök we bakçy ekinlerini ösdürip ýetişdirmekde belenen agrotehnika çäreleri öz wagtynda geçirmek ýerleň hasyllygyny ýokurlandyrmakda sow tyşytlaýjy tehnologiýalary giňden ornaşdyrmak, watanymyzda durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamasyna gözeňde tutulan işleri öz wagtynda we ýokary hili ýerine ýetirmek döwrüň möhüm talabydygyny bellep, bu wagtda anyk tapşyryklary berdi. Pile taýýarlamak möhümini netijeli jemlemek hem bu wagtda belenen şertnamanyň borçnamany dowly berja etmek boýunça işleri de berk gözegçilik edilmeliler. Hormatly prezidentimiz şu ýyl ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we önümçilik maksatly detgalarda guruluş işleriniň alınıp barışyny ýygderli gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. 24 mayda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistan Amerikanyň Birleşik Ştatlary Eşgürlük Geňişiniň ýerine ýetirjek direktory Erik Stewart hem Niklaus kampaniýasynyň baş ýerine ýetirjek direktory hem direktorlar geňişiniň agzasy John Rees kabul etdi. Eşgürler döwlet başçylygymyza wagt tapyp kabul eden üçin hoşallyklaryny beýan edip pursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow saýlawlardaky önämli ýeňişi bilen gutladylar. Hem eň ýokary döwlet wezipesindäki işlerini uly üstünlikleri ardy etdiler. Hormatly prezidentimiz we mehmanlar iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaý we geljegi barada pikir alşyp döwlet ara gatnaşyklary munun beýlegim ösdürmek üçin uly mümkinçiliklerin bardygyny kanatlanma bilen
belediler. Türkmenistan Amerikanyň Birleşik Ştatlary işhowluk gençliğiniň alyp barýan işleri hemem uzak möhletlerini we özleri bekitle esasda ýola goýulýan döwletara ykdysady gatnaşyklary putulandyrmakda oň eýeleýän orny ara alyp maslahatlaşmaň aýratyn meselesi boldy. 25-nji maýda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň tapşyrmagy boýunça Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistan Amerikanyň Birleşik Ştatlary işhowlar gençliğiniň ýerine ýetirji direktory Erik Stewart hemem Niklaus kompaniýasynyň baş ýerine ýetirji direktory direktorlar gençliğiniň agdasy John Reis bilen duşuşdy. Söhbetleşiň dowamyna döwletara gatnaşyklaryň ýigderlik häsiýeti belenildi. Şol gatnaşyklarda söwda ykdysady hyzmatdaşlygyň giňeldilmegine aýratyn orun berilýär. Türkmenistan Amerikanyň Birleşik Ştatlary işhowlar gençliğiniň işi geljekde hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça meýilnameler iler tutulýan ugurlarda özara gyzyklanma bildirilýän, hususan energetik we mali ulgamlaryna, owa hojulugyna we sany ulgamawatda sport ugry boýunça häzirki we geljek uly bilelikdäki taslamalar aralyp maslahatlaşyldy. 25-nji maýda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň tapşyrygy boýunça Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Interbut Montaj Guruluşyk Assosiasiýasynyň müdiriýetiniň başlygy Vladimir Petrov bilen duşuşdy. Söhbetleşiň dowamyna ýurdumyzda amal aşyrylýan giňerimli özgertmeler maksatnamaty babatda özara bähkitli hyzmatdaşlygy hasam ösürmen geljegi aralyp maslahatlaşyldy. Duşuň dowamyna iki taraply gatnaşyklaryň mümkinçiligi barada pikir alşyldy. Şol gatnaşyklar paýtagtymyzda hemem ýurdumyzyň ähli welaýatlaryny gurşap alýan we düzümleri toplumlaryň döwrewaplaşdyrmagy, öňde barjy tehnologiýalary hemem täzeçil çözgütleri işiň ornaşdyrmagy gönükdirilen Türkmenistanda amal aşyrylýan durmuş ykdysady strategiýasy bilen şertlendirilenler. 25-nji maýda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň tapşyrygy bilen Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Altkom Maliýe Senaty toparynyň direktorlar gençliğiniň başlygy Aleksandr Tislenko bilen duşdy. Duşukda netijeli hyzmatdaşlygy hasam giňeltmen geljegi aralyp maslahatlaşyldy. Innovasiýa häsiýetli bäzeçlik ukyply ykdysadyýetyň döredilmeginiň iň gowy dünýä gadananlarynyň hemem ýokary tehnologiýaly işläp taýýarlamagyň ornaşdyrylmagyna esaslanýanlygy belenildi. 26-njy maýda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow toý sapary bilen Daşow welaýatyna ugrady. Halkara howa menziline döwlet başlarymyz Aýdym Saz hemem tans toparlarynyň ruhy bilen çykyşlary bilen mähirli garşylandy. Daşow welaýatyna toý sapary bilen gelen hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň göçme mejlisine geçirdi. Onu ýurdumyzyň demirgazyk sebäpini durmuş ykdysady taýdan ösürmek meseleleri aralyp maslahatlaşyldy we birnäçe resmi namalaryň taslamalaryna garaldy. Mejlise gatnaşyklар gün tertibindäki meseleleri boýunça hasawat berdiler. Hormatly prezidentimiziň uzul beren tapşyrygyna laýyklykda geljek 7 ýylda döwletimizi ösürmek prezident maksatnamasyny taýýarlamagyň çäklerini Daşow welaýatyna durmuş ykdysady taýdan ösürmek boýunça teklipleri barada hasawat berildi. Bu strategik meýilnamanyň çäklerini geljek ýyllarda ýurdumyzyň demirgazyk welaýatyna Senat toplumynyň ähli ulgamlaryna ýermaý goýumlaryny çekmeň hasabyna gaz, himiýa, energetika, ýeňil senaty we guruluşyk serişdeleri pudoklaryny döwrewaplaşdyrmak, seýtiň ykdysadyýetyny innovasiýony we sany tehnologiýalary ornaşdyrmak, gaýtadan işleýän senaty munyň öýlegim işleňleşdirmek gözüňde tutulýar. Ulug logistika ulgamynyň mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmak, üssaşyr we multimodal ýük gatnawlarynyň möçürini artdyrmak, welaýatyň çägini owa hojuluk maksatly ýer gatnalaryny dolandyrmak, kemilleşdirmek, suw tyşytlaýjy tehnologiýalary ornaşdyrmak bilen owa hojuluk we oň bilen baglanşykly pudoklary mallarçylygy ösdürmek, ör meýdanlaryny giňeltmek, azyk önümleriniň önümçiligini ýokurlandyrmak ilkinji nowatdaky wezipeleň hataryndadyr. Türkmenistanyň prezidentiniň owa bolan şäherçiliň etraplaryň we etrap merkezleriniň ýylatynyň ýaşaş durmuş şertlerini özgertmek boýunça 2027-nji ýyla çenli döwür üçin milli maksatnamasynyň taslamasyny Daşow welaýatyna täze detgalyň guruluşyny amal aşyrmak meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow demirgazyk sebäpli durmuş ykdysady taýdan ösürmek derejesini ýokurlandyrmak, ýylatyň ýaşaş derejesini hasam ýokurlandyrmak boýunça işleň dowam etdirilmeginiň zerurdygyny bellädi. Şu ýylda gözüňde tutulan maýa serişdelerine maksada laýyk ulanmak meselelerini hemem täze örümçilikli guruluşynyň barşyny hemişe üns merkezine saklamak zerurdur diýip döwlet başlygymyz aýtdy. Geljek 7 ýyl üçin prezident maksatnamasyna ýurdumyzy hemme taraplyny ösdürmek, her welaýatyň çäk taýdan ýerleşini hemem tebigy serişdeleri nazara almak bilen döwrewap toplumlary we goşmaçy iş orunlaryny döretmek boýunça çäreler gözüňde tutmak wajypdyr diýip hormatly prezidentimiz aýtmak bilen birnäçe anyk tapşyryklary berdi. Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mehmedowa döwletimiziň hukuk bünýadyny putulandyrmak boýunça alyp berilýän işleri barada maglumat berdi. Belenşýäli ýurdumyzyň ähli kunjoklaryny şolsana Daşow welaýatyna da sebäpleri durmuş ykdysady taýdan ösdürmäge gönükdirilen giňerimli taslamalar amal aşyrylýar. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornwasary Babaýew ýurdumyzyň kanunçylyk ulgamyny munyň bilegim kemilleşdirmek maksady bilen alyp berilýän meýilnamalaryň işleri barada maglumat berdi. Adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak, sebäpleri ösdürmek, daşky urşaw goramak, halkymyzyň ýaşaş durmuş şertlerini gowlandyrmak hemem döwletimizi munyň bilegim syýasy, ykdysady we meden
taýdan ösürmek wagty kanunçylyk binýadyny kämilleşdirmäge gönükdirilen gelip gowşaýan teklipleri seljermek boýunça degişli işler geçirilýär. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Mehriban arka dagymynyň başlanjy boýunça sebäpleri toplumly ösürmek, elatyň ýaşaş durmuş şertlerini gowlandyrmak, şeýle-de adamlaryň saglygy barada himme taraplyny alada etmek, şolsany ekologiýa we daşgurşaw gorumak ýaly möhüm meseleleň döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň hatyryny kesitlenenini bellidi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Daşy welaýatyna amala aşyrylýan ähli işleri şolsany durmuş ykdysadydan ösüş boýunça kabul edilýän milli maksatnamalaryň çäklerini kesitlenen çäreleriniň ýerine ýetirilişini berk gödäwçilikde saklamagy tapşyrdy. Döwlet başçymyz owa hojalyk pudugyna amala aşyrylýan özgertmeleň ähmiýeti barada aýdyp, bugday meýdanlaryna ýokary hili ýydak edilmegine hem geljekki bol hatylyň görew bolan gowçy ekşine belenen möhletlerde tamamlamaga aýratyn üns bermek tapşyrdy. Ýurdumyzyň hökümetiniň meclisinde Daşy welaýatyny durmuş ykdysadydan ösürmek beýleki käbir meselelerine da garaldy we olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Daşy welaýatyna saparyň çäklerini hormatly prezidentimiz Balkan Daşywoz Hawa elektrik geçirjesiniň guruluşynyň barşy bilen tanışdy. Hormatly prezidentimiz welaýatyň çägine guruluşy dowam edýän güýjenmesi 500 kV bolan Hawa elektrik geçirjesiniň guruluşyk meýdançasyna geldi. Guruluşyk meýdançasynyň çäginde milli ykdysadyýetimizi puwtulandyrmakda möhüm orny ýerleýän ýurdumyzyň halkylaýyn energiýa ulgamyny döretmäge we ýakyn ýyllarda amala aşyrmagy gödüňine tutulýan elektr energetika puwdugyny degişli taslamalyň tanışdyryşy boldy. Häzirki döwürde ýurdumyzda elektr energetika puwdugyny ösdürmek maksatnamasyna laýyklykda elektr energetika senatynyň kuwatyny artyrmak, oň madden jamlan binýadyny puwtulandyrmak we ulgamyň ähli düdümlerini izgiderli döwre barplaşdyrmak boýunça toplumlaryň işleri amala aşyrylýar. Döwlet başçymyz taslamalar bilen tanışyp, bu ugurda öňde durýan wezipalaryň ýerine ýetirmeginiň häzirki döwrüň möhüm talabydygyna ünsüz çekdi. Halkylaýyn energiýa ulgamyň detgalaryny häzirki zamanyň ösen tejribesi esasyna enjamlaşdyrmak, oň önümçilik düdümlerini täzeçil tehnologiýalary sanly ulgam ornaşdyrylmak bilen baglanyşly meseleler kemişe üns merkezine saklanmalylar diýip hormatly prezidentimiz bellidi we bu wagtda degişli ýol başlara birnäçe anyk tapşyryklary berdi. Döwlet başçymyz hemmeleri alyp barýan işlerini üstünlük arzu edip, bu ýerden welaýatyň goýrugly etrawynaky garagym mallarçylyk hojalygyna tarap ugrady. Döwlet başçymyzyň ulugy şuňlary aýratyn gödür görnüşi ýa bolan garagym sehrasynyň geňişli boýunça ýola düşdi. Ýylyň bu pasyna sehranyň ösümlik dünýäsi we özboşly tebigy görnüşi insan kalybyna ýakymly täsir edýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli künjeklerini ekologiýa awadançylygyny saklamak ugruna toplumlaryň işleri amala aşyrylýar. Bu bolsa sehra çäklerini döwürdarçylyk we düýedarçylygy ösdürmek üçin giň mümkinçilikler açýar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow welaýatyň goýrugly etrawynyň çägine ýerleşýän garagym mallarçylyk hojalygynyň düýe çopany Atamrat Işanberdiýewiň goşuna geldi. Bu ýerde düýe çopany arkadagy Serdarymyz mehirli garşylady. Hormatly prezidentimiz çopanyň işi mallarynyň we bu künjegiň ör meýdanlarynyň ýagdaýy hem mallaryň maşgala durmuşy bilen gyzyklandy. Düýe maly dünýe maly diýen paýhasly jümleni döreden halkymyz düýe malyny aýratyn gadyr goýýar. Arkadagy Serdarymyz mallary seýlap düýe malynyň ähmiýeti, oň süýdüniň, ýöňüniň, çalyň we agyranyň insan saglygyna peýdasy barada çopan bilen pikir alşdy. Düýe çopany arkadagy Serdarymyz çopan goşuna gelip hal ahwal soraşan üçin hoşalyk bildirip, özüniň kärenli usulyny işleýändigini, oň öwrenbäk ýetlikdigini gowunç bilen gurrun berdi. Kemem ähli owa zähmetkeşleri şol sany mallarlar üçin döwlet tarapyndan zerur şertleň döredilýänini gowunç bilen ýytdy. Şeýle-de ol uly hormat bilen arkadagy Serdarymyz agyýa girmäge çagyrdy. Atamrat Işanberdiýew düýelüň halkymyzyň durmuşyna uly orny eýleýändigini, arawyna tokumly düýelüň başsanyny artdyrmak ugruna edilýän tagallalaryň oňy netije berýändigini uly buýsonç bilen gurrun berdi. Hormatly prezidentimiz owa zähmetkeşleriniň şol sany mallarlaryň durmuş we iş şertleriniň mundan bilen gowlandyrma ugruna döwlet derejesinde alada ediljekdigini bellidi. O çopana alyp barýan asly işlerine mundan bilen üstünlük kazanmagyny arzu etdi. Arkadagy Serdarymyz çopanyň alyp barýan netijeli zähmetine minnetdarlygyny nişan hökmünde oňa özüniň sowgatlaryny gowşurdy. Düýe çopany özüne bildirilen hormat we gowşulan sowgatlar üçin ähli maşgal agdalarynyň we düýedarlygyň adyndan hoşalyk sözlerini aýdyp, döredilen mümkinçiliklerde netijeli peýdalanyp, mundan bilen ihlasly zähmet çekjekdigini anandyrdy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow düýe çopanyny ýyl uly hormatdan peýdalanýan käriň eýesi bolmagyň pardyşdigini bellidi. Hemem oňa asly işine üstünlük arzu etdi. Soňra döwlet başçymyz bu ýerden awtologda kuçur meýdançasyna tarap ugrady. Arkadagy Serdarymyz ýol ugura garagym sehrasynyň özboşly ösümlik dünýäsini seýledi. Häzirki döwürde garagym sehrasynyň özboşly ösümlik we haýwanat dünýäsi ilmi esasda öwrenilýär. Şonu türkmen halkynyň milli baýlyk bilen tebigatymyzy aýaly saklamak, şoň bilen bagly meselelere hemme taraplyny we ilmi esasda çemeleşmek wajyp hasaplanylýar. Türkmen toprağının baý hemem köp türlü ösümlik dünýäsi, şol sany garagymyň giňişliklerine ösýän ösümlik
ömürlükler yurdumuzda mallarçylygyň ösdirilmegi üçin giň mümkinçilikler açýar. Soňra döwlet başlary Dekuçorda Daşow welaýatynyň ekrançylyk meýdanlarynyň suguriş ulgamlarynyň ýagdaýy bilen tanışdy. Suw serişdelerine netijeli peýdalanmak, suw gorularyny talalaýyk ulanmak meseleleriniň döwletimiziň alyp barýan siýasatynyň esasy urlarynyň biri bolup durýanyny bellemeli. Köp ýyllaryň tejribesini görkezişi ýaly bar bolan suw gorularynyň netijeli peýdalanmagy ýylatyň saglygyny gorumakda, durmuşy we ekologiýa awdançylygyny azyk bolşuny öpçün etmekde ören ähmiýetlidir. Döwlet başlanyň welaýatyň ekrançylyk meýdanlarynyň suw öpçünçiligi, suw serişdelerinden rejeli peýdalanmak boýunça alyp barýan işler bilen gyzyklanyp, uçuş mahaly ýanyna bolýan Türkmenistan prezidentiniň owa hojalyk meseleleri boýunça geňeşçisi Ýazym Radowa Sewitiň suguriş ulgamlaryny degişli derejede saklamak boýunça alyp barýan işleri talalaýyk dowam etmegi tapşyrdy. Şunda ekrançylyk meýdanlarynyň suguriş ulgamlarynyň suw hojalyk detgallarynyň durkuny täzelemek, täze suw howdanlaryny gurmak işleriniň wajipligi belenildi. 27-nji maýda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Daşow welaýatyna dowam edýän toý separynyň çäklerini ýurdumyzyň Demirağdyk Sewitiniň dolanyş merkezine bina edilen ähmiýetli lukmançylyk detgallarynyň ikisiniň köp ugurly we onkologiýa hassahanalarynyn açyş dawralaryna gatnaşdy. 450 orunluk vilayet köp ugurly hassahanasynyň binasynyň öňündäki meýdança gelen hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow dawra gatnaşylar ruh bilentlik bilen we mähirli garşyladylar. Aýdym sady we tans dörejilik topurlarynyň çykyşlary bu ýerdäki bayramçylyk dawrasynyň öwşüni artyrdy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow dawra gatnaşylary ýüzlenip berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzyň her bir günüň toý bayramlary ýatdan çykmajak ajaýyp wakalary beslenýändigini belledi. Tutumly işleň başı başlanyp asyrlara ýaň saljak beýik işler amala aşyrylýar. Biz gadymy Daşow topragyny ýene de bir şatlykly wakanyň şaýady bolýar. Welaýat merkezinde 450 orunluk köp ugurly we 150 orunluk onkologiýa hassahanalarını açyp ulanmaga berýäsip döwlet başlanymy aýtdy. O ýygnananlary hemem ýurdumyzyň saglyk goruş ulgamynyň işgärlerini bu şanly waka bilen tüýsürekde utlady. Daşow şäherine açylyp ulanmaga berilýän uzak ýyllaryň dowamyna halkymyza hyzmat etjek döwrewap hassahanalyň keselleri bejermekde, adamlyň ömür dowamlygyny uzaltmakda Sewitde esasy merkezleri öwüljekdigine berk ynanýanyp döwlet başlanyny nykdy we dawra gatnaşlary täze hassahanalyň açylmagy bilen tüýsürekde utlady. Täze taryhy ýamda ýurdumyza ýewaňlanyrylan giňgerimli özgertmeler maksatna bilen möhüm ugurlary diýarymyzyň saglyk goruş we derman senaty ulgamyny hasam ösdürmekden, hemem kemilleşdirmekden, pudoň düzümlerini düýple döwrewaplaşdyrmakdan, öňde barjy täze tehnologiýalary ornaşdyrmakdan, ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamakdan, ilmi we amal lukmançylyk wagty daşary ýurtly hyzmatdaşlary bilen netije gatnaşyklary giňeltmekden ibaretdir. Ýokary hilli we köp taraply lukmançylyk kömegini bermäge niýetlenen köp orly hassahanyň 4 gatly binalar toplumy 7 sany blokdan ibaretdir. Bu ýerde ýürütüleşdirilen bölümniň 32-si bar. Daşow şäherine açylyp ulanmaga berilen bu hassahanalar häzirki döwrüň iň kämil lukmançylyk enjamlary saglyk goruş maksatly serişdeler bilen öpçün edildi. Bu enjamlar we serişdeler Germaniýanyň, Fransanyň, Italiýanyň, Ýaponiýanyň, Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň, Niderlandlar padşahlygynyň, Daniýanyň, Beýik Britaniýanyň we başga da bir näçe döwletleriň öňde barjy kompaniýalaryny öndürildi. Jemi 1331 işgäriň talaba laýyk zähmet çekmek üçin bu ýerde ähli amatly şertler döredildi. Bu hassahanalarda işlejek hünärmenler ýurdumyzyň merkez lukmançylyk idaralaryna, Murat Garyf adynaky Türkmenistanyň döwlet lukmançylyk universitetine, şeýle Türkiýe we Russiýa ýaly döwletleriň öňde barjy klinikalaryna öz ugurlary boýunça bir näçe gedek kemilleşdiriş okuwlaryny geçip tejribe topladylar. Bu ýerde ýurdumyzda ornaşdyrylan ilkinji enjam gelisede işleýän magnit rezonans tomografynyň bardyny buýsançly bellemek bolar. Bu enjamyň bir näçe aýra tynlyklary bolup, ýagny has ownuq şekilleri görmäge mümkinçilik berýär. Mysal üçin MRT kelle beýniniň dokumasynyň üýtgeşmelerini, oňurga ýülegini barlamak we beden agzalarynyň gan öpçünçiligini hemem işin ýagdaýyny we nerw tüýümleriniň geçirjiligini barlamakda uly ähmiýeti bar. Bu enjam agyr näsaňlarda we çağlarda barlyklary tezi geçirmäge ukyplydyr. Enjamyň ýatylýan ýeriniň diametri adatdakydan has giňdir. Bu bolsa uly agramly we ýapyk geňişlikden gorkýan adamlar barlamagy dol mümkinçilik berýär. Alim Lukman Gahrman arkadagymyzyň saglyk ulgamynyňky işlerini üstünlikle dowam edýänligi ýurdumyzyň gülläp ösmegi hemem Türkmenistanyň hal ýagdaýynyň ýokurlanmagy uguruny alyp barýan köp taraply işler üçin hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hoşallyk bildirilip, döwlet başlanyna berkjan saglyk uzak we bagtyar ömür arzuw edildi. Döwlet başlanyna köp orly hassahanyň işgärlerini ýürütüleşdirilen awtolog serişdeleriniň açarlaryny gowşuryp, hemem açyş dawrasyna gatnaşylar bilen hoşlaşyp, Goloýda ýerleşen Daşow welaýat onkologiýa hassahanasynyň binasyna tarap ugrady. Täze detganyň öňündäki meýdançada aýdymçylyk we tansçylyk dörejilik toparlarynyň ýerine ýetirmegindäki köp uşuny çykyşlary ýewaňlanyrly. 3 gatly 150 orunluk onkologiýa hassahanasy 59.000 metr meýdany eýleýär. Dünýä lüňlerini
laýyklykda onkologiya kesellerini anyklamakda we bejermekde netijeli kömek bermäge niýetlenen täze merkeziň peýda bolmagy dünýä lukmançylygynyň ösüşini nazara almak bilen saglyk goraýşyň wajyp wezipelerini çözmegiň ýoluny nowatdaky möhüm ädim boldy. Onkologiya hastahanasy ýokary derejä dowly laýyk gelmek bilen çalt bejergi işlerini hemik we toplumlaryň terapiýa ýany geçirmäge mümkinçilik berýän zerur gulluklyň ählisine ýokary tehnologiýaly enjamlara egedir. Bu ýerde 9 bölüm hereket edýär. Saglyk ulgamyny göz öňüne tutulan işler üstünlikli durmuşa geçirilýär. Sebäpde döwrüň talaplaryna kybap gelýän dünýäniň öňde barjy önürjüleriň eň täze enjamlary bilen öpçüni edilen ýeri lukmançylyk merkezleri muň aýdyň suwutnamasydyr. Ular paýtagtymyzda we ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna, hatda eň alys künjeklerine de gurully we gurulýar. Bu bolsa gönüden-göne ýerine ýokary derejeli lukmançylyk kömegini bermäge mümkinçilik döredip, adamyň ömür dowamlygynyň artmagyna ýardam edýär. Bulyň ählisi soňky ýyllarda ýurdumyzda halkyň saglygyny goramak we berkitmek, jemgyýetde sagdan durmuş ýöreliglerini berkarar etmek, köpçülikiň beden teregi sagaldaş hereketini wagt etmek wagtda uly üstünlikle gazanylýanyna aýdyň şaýatlygy diýär. Bu urda alyp barilen köp taraply maksady gönükdirilen işler dünýä jemgyýetçiliginiň we esasy halkara guramarynyň şol sana Birleşen Milletler Guramasynyň hemem oň ýeri düzümleriniň bütün dünýä saglyk goraýş guramasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň çağlar gaznasynyň we beýleki guramalaryň giňden ikrar etmegine munasip boldy. Şolar bilen ýurdumyz işçiň we netijeli hyzmatdaşlyk edýär. Şanly waka saglyk döwlet maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmeginiň dowam edýäniniň ýene bir suwutnamasydyr. Bu maksatnamanyň çäklaryny türkmensanlara ýokary halkara ölçeklerindäki lukmançylyk hyzmatlarynyň elýeterli bolmagyny öpçün eden diýarymyzyň saglyk goraýş ulgamyny düýpli özgertmeler geçirilýär. Mumandaş welaýatyna täze gurulyp ulanmaga berilen hastahanada elatyň saglygyny berkitmek, keselleri häzirki döwrüň usullary we tehnologiýalary bilen bejermek üçin ähli mümkinçilikler döredildi. Täze hastahanalary ýokary derejeli we köp taraply lukmançylyk kömegini bermäge niýetlenenler berkarar döwletimizde sagdyn jemgyýet sagdyn döwletiň esasydyr diýen ýöreligiden ugranyp insan saglygyny goramagy we berkitmäge, sagdyn durmuş kadrlaryny ornaşdyryp, keselleriň öňüni almagy we wagtyny bejermäge uly ähmiýet berilýär. Gahrman arkadamyzyň taňlasy bilen saglyk döwlet maksatnamasy kabul edildi. Bu maksatnama laýyklykda edýärmizde elatyň saglygyny goramak, sagdyn durmuşyny öpçün etmek, garaşda Türkmenistanyň alyp barýan döwlet siýasatynyň esasy ugurlarynyň birine urildi. Raýatlarymyzyň sagdyn durmuşy, saglygynyň berkemegi, ömrüniň uzalmagy, ýaşaş durmuş şertleriniň ýagdaýy bilen aýrylmaz baglydyr. Dünýäniň ularyna laýyk gelýän welaýat onkologiýa hastahanasynyň täze binasy hemem adamlaryň ömrüniň dowamlygyny artdyrmakda, keseliň öňüni almakda, olary netijeli bejermekde uly ähmiýeti bolan saglyk döwlet maksatnamasynyň ýigderli durmuşa geçirilýäni üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirip, döwlet başlanyna berkjan saglyk uzak ömür hemem garaşda Türkmenistanyň gullawetmeginiň bähidini alyp barýan işlerine üstünlikler arzu edildi. Soňra ulanmaga berilen täze saglyk goraýş edaralaryna halkara sertifikatlaryny gowşurmak dawarasy boldy. Hormatly mehmanlara meşhur daşar ýurt kompaniýalarynyň we guramalarynyň wekillerine söz berildi. Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň halkara guramasynyň hastahanalyň ýokary hil gözegçilik menejeri Joseph Gallert Stanislaus dawara dünýä derejesine laýyk gelýän hastahanalyň açyş dawralaryna gatnaşmagy çakylyk üçin hoşallyk bildirdi. Mehman wekilçilik edýän guramasynyň daşa welaýatyň köpügli onkologiýa hastahanalaryna halkara sertifikatlaryny uly buýsunç bilen gowşurdy. Bu sertifikatlar näsaglary edilýän hyzmatyň hastahananyň dolandyrşynyň howpsuzlygynyň maglumat we aragatnaşyň klinika töwekkelçilikleri dolandyrşynyň iş şertleriniň halkara standartlaryna laýyk gelýänini kepillendirýär. Soňra Niderlandlar paçalynyň Philips Medical Systems kompaniýasynyň Russiýa Federasiýasynyň idarasynyň baş direktorynyň ornwasary Artyom Padeyska söz berildi. Dünýäde meşhur kompaniýanyň wekili hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow we ähli türkmen halkyny sebäpde deňi taý bolmadyk döwri we saglyk goraýş edaralarynyň ulanmaga berilmegi bilen gutlap, täze hastahanalara Philips kompaniýasynyň sertifikatlaryny gowşurdy. Bu sertifikatlar ulan kompaniýanyň önümleri bilen öpçün edilen Merkezi Aziýada innowasion hastahanalar dygyna şaýatlyk edýär. Soňra Niderlandlar paşalygynyň Philips Medical Systems kompaniýasynyň halkara hastahana taslama bölüminiň menejeri Oltgar Herman çykyş edip hastahanalaryň açyş dawralaryna gatnaşmagy çakyryk üçin hoşallyk bildirdi. Hemen bu saglyk goraýş edaralaryna berilen hastahanada ulanyň enjamlaryň tehnik häsiýetnamalary we düzgünnamalary dowlaýyk gelýänini kepillendirýän ISO 9001 halkara sertifikatlaryny hemen hastahanada ulanyň enjamlaryň we alınıp barilen gurulşyk işleriniň daşgurşy we ziýansızlygy barada ISO 14001 halkara sertifikatlaryny gowşurdy. Gowşurulan sertifikatlar täze hastahanalaryň ýokary hillidiginiň, ulan ekologiýa howpsuzlygynyň we ýokary tehnologiýaly lukmançylyk enjamlary bilen öpçünçiliginiň dünýä ulularynda laýyk gelýäniniň nowatdaky ikrarnamasyna urildi. Döwlet başlanmaz ýygnananlary daşy welaýatynyň
idare ediş merkezine döwrüp hastahanalaryň açylmagy bilen ýene de bir gezek tüý sürekden otlap ajaýyp waka münasibetli hormatly mehmanlaryň kitabyna ýadygarlyk ýazygy galyrdy. Şanly wakalar münasibetli Daşy welaýatynyň ýaşaýjylarynyň kimimsal goruş ulgamynyň işgärleriniň adynan hormatly prezidentimize ajaýyp haly sowgat berildi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow onkologiýa hastakanasynyň işgärlerine ýürütülýän awtolog serişdeleriniň açarlaryny goşurdy. Mälum ýaly halkymyzyň saglygy hemem awdançylyk arada alada döwlet adam üçindir diýen şigar astyna alyp barlayan durmuş ugly döwlet siýasatynyň eller tutulýan wezipeleriniň biridir. Soňra döwlet başlarymyz dawra gatnaşlary bilen mähirli hoşlaşyp hemem olary işde üstünlükleri arzu edip Daşowyň halkara howa mezirine bardy we şol ýerden paýtagtymyza ugrady. Täze saglyk merkezleriniň açylmagy ýurdumyzyň ähli ugrlardaky ösüşleriň öz boşly suwutnamasydyr. 28-nji maýda Türkmenistanyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Ahil welaýatyna iş taparyny amala aşyrdy. Gahrman arkadagymyz bu ýerde bolmagynyň çäklerine Ahil welaýatynyň täze döwrüp edare ediş merkeziniň gurulşyna alyp barylan işleri bilen tanışdy. Ozal habar berilýär, hormatly arkadagymyz döwlet başlamagynyň taşyryna laýyklykda ýurdumyzyň dürli künjekleri boýunça iş taparlaryny amala aşyryp sebitleri durmuş aksaýdan ösürmek, ýylatyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak bilen baglanşyk meseleleri ýerine öwrenip, olary üstünlikli ýerine ýetirmek ugurlaryny kesitleýär. Häzirki wagtda Ahil welaýatynyň täze döwrüp edare ediş merkeziniň gurulşyk işleri batly depinlerde dowam edýär. Bu ýerde häzirki zaman binagarlyk çözgütleri esasyny dürli önümçilik desgalary, durmuş ulgamyna degişli binalar, ähli amatlykları özüne jemleýän döwrüp ýaşaýyş jaýlary gurulýar. Ýurdumyzda ýaýwanlandyrylan durmuş maksatly özgertmeleri amal aşyrmagyň çäklerine gurulşyk ulgamynyň öňünde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirmek wajypdyr. Häzirki wagtda ýurdumyzda giňgerimli özgertmeler maksatnamalarynyň durmuşa geçirilmegi netijesinde watanymyzyň ähli sebitleriniň durmuş ykysady taýdan ösüşine kuwatly iterge berildi. Paýtatymyz bilen birlikde welaýatyň şäherleriniň we owalarynyň düzümi döwrüplaşdyrylýar. Bulan ählisi Türkmenistanyň durmuş ugurly siýasatyň üstünlikli durmuşa geçirilýäniniň aýdyň suwutnamasydyr. Döwlet adam üçindir diýen şigar şol siýasatyň esasy ýürelgesidir. Hepdeniň möhüm wakalary arkadagy serdarymyzyň ýurt bähwitli döwlet ähmiýetli işleriniň rowaşlanýanyny watanymyzyň ähli wagtlarda ýokur depkinlerde ösýänligini äşkär etdi. Şu gün ýurdumyzda Türkmen halasynyň bayramy uly dawra besende. Bayramçylyk münasibetli urulýan esasy şäherler paýtatymyzda geçirildi. Bayramçylyk şäherlerine arşyň nefisligi Türkmen halasatly. Harşynasyň bütün dünýä jemgyýetiniň 22-nji mejlisi geçirildi. Ýurdumyzyň sewda toplumynda seri uruldy. Hemde sunugat eserine çarymdaş ajaýyp hallarda okuyan ustad halasçylary syýlaklamak dawrasy boldy. Ýurdumyzyň Sewda Senagat idarasyna geçirilýän seriýanyň açylış dawrasyna Milli Geňeşiň halk maslahatynyň hemde mejlisiniň ýolbaşçylary, hökümet agdalary, ýurdumyzyň hary we hukuk goraýjy idaralarynyň, ministrlikleriň we pudoklaryň düzümleriň, daşary ýurtlaryň, Türkmenistany işleýän diplomatik wekilhanalaryň hemde halkara guramalaryň ýolbaşçylary, jemgyýetçilik guramalarynyň, köpçüliklerin habar beriş derişdeleriniň wekilleri, medeniýet we sunugat işgärler hemde ustad halçylar gatnaşdylar. Bu ýere ýygnananlar ilki bilen hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyzyň dawratnaşylary iýeren gutlagyny ulunsynyň diňlediler. Gutlagda gözelligi, nefisligi, müňdürli öwüşgüni, renkleriň ajaýyp saýlaşygy bilen göreni haýrana goýan hallarymyzda halkymyzyň ähli ajaýyp käsitleri, milli aýratynlyklary jemlenenler. Döwlet nişanlarymyzda türkmen haly gölläriniň ýerleşdirmegi ata-babalarymyzyň wesiýetlerini we parlagyň nişanydyr. Halkymyzyň öz boşly däplerine eýermegiň, oň milli aýratynlygyny, halkyň dünýä garaýşyny, käsitini hemde ruhuny saklamagyň, geljeginiň rowaşlyklara beslenmeginiň aýdyň nişanlary diýip bellenilýär. Berhara döwletiň täze eýamynyň galkynjy döwründe döwletimiz dünýäde uly şöhraty eýe bolan halçylyk sunugatynyň ösdirilmegine ulanserýär. Bir ýerde döwletçilik toparlarynyň aýdym saly çykyşlary hemde edebi saly kompozisiýalary goralan dawra öz boşly bayramçylyk öwüşüni çaýdy. Halk aýdym sallaryny ýerine ýetirjiler, hemde belli estradaçylar, mehmanlary belent owarly aýdym sallary bilen garşyladylar. Bir ýerde goralan sergi haly we dokma pudogyny sewda toplumyny ösdirmegiň ýoluna gazanylýan üstünlikleriň, öňde wajy tehnologiýalar hemde täzeçil işläp taýýarlamalary ornaşdyrmagyň hasabyna hereket edýän düzümleri döwre batlaşdyrmak boýunça alnyp bolýan işleriň aýdym tutnamasydyr.
Sewda we daşary ykdysady ara gatnaşyklar, dokma senaty ministrlikleriniň, Türkmen Hally Döwlet Birleşiginiň, Döwlet Haryt Şigmal birjasynyň, Sewda senagat idarasynyň hemde senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň bilelikde guran sergisiniň şäherlerini, Türkmenistany öňürli nişany öňümleriň hemde harytlaryň ören köp görnüşler görkezildi. Bu gezekki sergi günnäger halklaryň köp hasarlyk diýipleriniň öýelboşly dowamly urly. Gadymy sewda ýolları hemde beýik ýüpek ýoly döwletleriň arasynda diňi ykdysady hemde medeni gatnaşyklaryň ösdürilmegine goşunt bolman. Eýsem täze açyşlary we usullary giňden wagt etmekde ähmetli bolup dur. Türkmen hallarynyň hormatyna guralan şäherler milli mirasymyzy wagt etmek, giň jemgyçiligi, ýurdumynyň gazananlary bilen tanışdyrmak şeýlede daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklary ýoly goýmak üçin oňy mümkinçilikler döretdi. Ýurdumynyň sewda toplumynyň wekillerine hemde işe topolaryna öz öňümlerini hemde hyzmatlaryny görkezmäge, hyzmatdaşlar bilen giň gatnaşyklary ýoly goýmaga mümkinçilik döreden serginiň köp taraply häsiýete eýe bolmagy oň esasy aýratyny gadar. Şeýlede sergi eksport mümkinçilikleriniň ýokarlanmagyna giň ýol açýar. Halkamynyň ajaýyp milli sungatynyň ikrar edilmeginiň hemde oňa hormat goýmagyň nişan hökmünde geçirilýän bu bayram wekilini halçylaryň zähmetine bildirilýän ýokary bahadyr. Ustad halyçylar özleriniň ihlasy zähmeti bilen ajaýyp hallar döredýärler. Şunun bilen baglykda bu bayram amal hasam sungatynyň milli görnüşleriniň hemde halkamynyň medeni ruhy gymmatlyklarynyň saklanýanyny hemde olaryň geljek nesillere ýitirilýänini alamatlanýar. Milli halçylyk sungatyny Türkmen halkynyň maksady okulnyk, ruhy benetlik ýaly häsiýetler jemlenýär. Garaşsyz beýtara Türkmenistanyň döwlet nişanlaryny, haly gölleri, Türkmen halkynyň agzybirligini, bütünligini, milletimiziň paýhasyny hemde ajaýyplyga bolan ihlasy, özboşly sağlaşygy äşkär edýär. Ýurdumynyň telekeçileriniň öňümleriniň köp görnüşli bolmagy, ýurdumynyň ykdysadyetindäki döwlete dahilli bolmadyk pudogyny, äger türlü özgertmeleriň amala asyrylýanynyň aýdyn beýanyny urly. Ýurdumyzda telekeçileriň hemme taraplaryny ösdürmegi Türkmenistanyň ykdysady siýasatynyň möhüm ugurlarynyň biri, döwletimiziň durmuş ykdysady ösüşiniň esasy şert hökmünde kesitlendi. Hormatly prezidentimiz, arka dagly serdarymyz bu podoga hemme taraplaryň gollap bermek hemde oň işini kämilleşdirmek meselelerini möhüm ähmet berýär. Türkmenistan häzirki döwürde hususy işçileriň öňümleriniň bäsleşige ukyp bolýagyny ýokarlandyrmak, ony dünýä bazaryna çykarmak babatda oňun tejribe toplady. Pudoklaryň sergide milli ykdysadyetimiziň esasy pudoklarynyň biri bolan dokma senatynyň gazananlary hemde ony ösdürmek ýokary depinler görkezilýär. Pudoklaryň sergide milli ykdysadyetimiziň esasy pudoklarynyň biri bolan dokma senatynyň gazananlary hemde ony ösdürmek ýokary depinler görkezilýär. Ýurdumyzda Merkezi Aziýa Sewitine iri häzirki zaman dokma toplumlarynyň emele gelmegi, içerki bazarlaryň ýokary hili dokma öňümleri bilen üpçün edilmegi, şeýlede eksport harytlaryň bäsleşige ukyply öňümçiliginiň mukdarynyň artdyrylmagy, dokma senatyny hemde halçylyk pudogyny ösdürmek boýunça anyp barýan işleriň netijelik häsiýete eýe bolýanynyň aýdyn beýanlary. Häzirki döwürde ekologiýa taýdan arasdan naqdan taýýarlanýan dokma öňümleri, ajaýyp hallar, daşary ýurtlarda ulus seýden peýdalanýan harytlaryň hataryna öz ornuny potolanýar. Täze öňümçilikleriň ekologiýa taýdan arasda tehnologiýalary ulanmagyň hasabyna döredilýänini bellemeli. Munyň özi arka dagly serdarymyzyň ähli bina edilýän täze gurulşyklara bildirýän esasy talap bolup durýar. Türkmen el hallary sergi gatnaşylarda uly gyzyklanma döretdi. Olar köpü uşgunlygy bilen paýtatymyzyň iri muzeýlaryna hemde häzirki zaman çeper halçylyk kärhanalaryna görkezilýär. Şeýlede bu ýerde türkmen halçylarynyň ihlasy bilen täzeden dikedilen gadymy hal nusgalary hemde ýüňden, ýüpekden dokulan hallar möhüm orna elýär. Türkmen hallarynyň ajaýyp gözelligi, olaryň ýokary hil derejesi dünýä ýüzünde uly meşgullyga eýe boldy. Dünýäniň köp ýurtlaryna geçirilen halkara sergilerine türkmen hallary köp sany baýraklara münasip boldy. El hala sungatynyň ustadlary häzirki berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwründe özleriniň döredicilik ýörelgilerini üstünlikli durmuşa geçirýärler. Suratkeşleriň taýýarlan nusgalary esasynda dokalýan owadan hallar ýurdumyzda gurulýan köp sany durmuş medeni maksatly desgalaryň, bilim hemde sport edaralarynyň, mihmanhanalaryň, saglyk goraş düzümleriniň, edara binalarynyň hemde öňümçilik desgalarynyň baş bedegine urlýar. Häzirki zaman kärhanalaryna hallaryň ajaýyp görnüşleri dokalýar. Olar özleriniň özboşlygy bilen köp sany binalaryň bede bolup durýar. Şeýle üstünlikler el haly sungatynyň ýygydaly ösdürmegi, ýurdumynyň durmuş ykdysady taýdan ösüşiniň esasy ugurlarynyň bir hökmünde kesitlen döwletimiziň ýygydaly aladaty netijesinde biniat boldy. Bu
Bu çeper senetkäçiligi giňden wagt etmek, gadymy haly nusgularyny saklamak maksady bilen ýurdumynyň haşylyk puwdugynyň önümçilik düzümleri döwre başdyrylýar. Täze çeperçilik haly kärhanalary gurulýar. Olarda halçylaryň netijeli rehmeti hemde amatly din jalşy üçin ähli zirw şertler döredilýär. Häzirki zaman hany ölümçiliginiň sergisiniň şäklerine awadan haly açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň gadymy däpler bilen häzirki zaman tehnologiýalaryň utgaşdyrylmagyna taýýalan haly önümler görkezilýär. Haşylyk toplumyna dünýäniň köp ýurtlaryna uly seýden peýdalanýan haly önümleriniň giň görnüşleri taýýalanýar. Şeýlede häzirki döwürde diňe gadymy el hallaryna däl, eýsem emeli ýüplükden taýýalanýan haly önümlerine bolan islegleriň artýanyny bellemeli. Kahraman arkadaşymyz Gurbanyguly Berdimuhammedowyň haly sunuwatyna başlanan baýmany mazmunly çeper bezegli kitaplary sergide möhüm orna ýelýär. Hormatly arkadaşymyzyň janly rowaýat hemde arşyň nepisligi atly eserleri giň okuwçylar köpçüligine, şol sanyna daşary ýurtly okuwçylara niýetlenip, onda türkmen halçylygyna ýokary sunwat hemde halkymyzyň ruhy, maddi we medeni miras hökmüne kämil garaşlar öz beýany tapýar. Bu gezekki sergä gatnaşýan mihmanlar haly dokumagyň täsirini göz ýetirdiler. Ýere gelen aýsak, haly dokumak sunwaty nusgawy saz eserine çalymdaşdyr. Olar asarlar arasynda da adamlaryň kalbyna şatlygy çylýar hemde üý ojoklara ýyllyk ruhunetlik paýlaýar. Serginiň çäklerine tikinçilik kärhanalarynyň we paýtagtymyzyň modular öýüniň hünärmenleri öýülbaşly milli lewaslar görkezdiler. Serginiň köpürlügi, oňa atnaşýan kärhanalaryň hemde kompaniýalaryň harit siýasatyny hemde sewda medeniýetini görkezmäge mümkinçilik berdi. Şundan Türkmenistanyna sewda ulgamynyň ösüşini, hormatly prezidentimiziň durmuş ulgamyny nazarlaýan siýasatynyň üstünlikli amala aşyrylýanyny, ykdysadyýetyň köpürli esasy ösdürilýänyni, bazan gatnaşyklaryň işleňleşdirilýänyni, eksport ugurly innowasion usully täze kärhanalaryň döredilýänyni, hemde kiçi, orta telekeçiligi gollaw berilýänyni görkezýär. Garaşsyz beýtere Türkmenistan parahaçylygyň durnokly ösüşiň berkedilmegine gönükdirlen işçiň daşary siýasaty arkaly dünýäniň beýleki döwletleri bilen halmatdaşlyk gatnaşyklaryny ýoly goýýar. Şundan oralyp bu gezekki serginiň halkara hyzmatdaşlygynyň ösdürilmegine, daşary sewda dolanşygynyň giňeldilmegine hemde ýurdumynyň harit öndürjileriniň eksport mümkinçiliginiň artmagyna gönükdirlenini bellemeli. Umuman sergi, puwdokly düzümler, sewda merkezleri, lomoy we bölük sewda bilen meşgullanýan kompaniýalar hemde kärhanalar şeýle-de dürli ugurlar boýunça ýürütüleşdirilen hususy kärhanalar üçin öz önümlerini we hyzmatlaryny görkezmekde, işe gatnaşyklary ýoly goýmakda, özara gyzyklanma bildirilýän meseleleri aral maslahatlaşmakda oňyn meýdança bolup hyzmat edýär. Daşarutly hyzmatdaşlary bilen medeni we sewda ykdysady gatnaşyklaryň işleňleşdirilmegi, ýurdumyzda halçylygyň ösdürilmegine, el hallaryň ajaýyp görnüşlerini wagt etmekde aýratyn ähmetliler. Nesiller netler geçip gelýän ruh gymmatlyklary aýaly saklamak maksady bilen häzirki taryhy döwürde dünýä medeni mirasynyň möhüm bölегine ýuwrulan gadymy milli senetkäçiligimizi mundan meýlekde ösdürmek ugruna giň meşgul işler amala asyrylýar. Türkmen halysynyň bayramy münasibetli geçirilýän sergi öz işinde dowam edýär. Soňra döwlet başdanmyzyň tawşyrygyna laýyklykda Türkmen halysynyň milli muzeýine ýurdumyzyň ussat halçylaryny tiýlaglamak dawarasy boldy. Türkmenistanyň prezidentiniň fermanyna laýyklykda garaşdy, hemiçelik beýtarap watanymyzyň milli halçylyk sunuwatyny ösdürmekde, halkymyzyň buýsanjyny öwürlen türkmen hallarynyň taýsız gözelligini we nepitligini dünýä ýaýmakda. Hala çeper nagyşlar salmakda bitiren uly hyzmatlar üçin hemde köp ýyllaň dowamyna çeken halal we ahlatly zähmetini, hünär ussatlygyny nazara alyp, şeýle hem türkmen halysynyň bayramy münasibetli ýurdumyzyň ussat halçylaryna Türkmenistanyň at gazanan halçysy diýen hormatly atlar daqmak dawarasy boldy. Şeýle hem bayramçylygyň öňü siratynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisi milli halçylyk sunuwatyny ösdürmäge, hallar ajaýyp keşdeler bilen bezemäge goşandy hemde köp ýyllyk halal zähmeti, hünär ussatlygy nazara alynıp, ussat halçy Ogulgerek Berdimuhammedowa Türkmenistanyň at gazanan halçysy diýen hormatly ady daqmak hakyndaky çözgüdi kabul etdi. Kararda verilen şiýaly Ogulgerek Berdimuhammedowa türkmen halçylyk sunuwatyny ösdürmäge, kämilleşdirmäge, onu geljek nesillere ýetirmäge, mukaddes watanymyzyň şan şöhratly ösüşlerini çeper elleriniň uwuz barmaklarynyň döretýän haly göller durun nagyşlarynyň üstü bilen dünýä ýaýmaga münasip goşunt goşdy.
Ol uzak ýyllaň dowamynda Ahal welaýatynyň Göktepe şäheriniň haly kärhanatyna bir kemse zähmet çekip, halçylyk sunatynyň iňse tiltimlerini iş tejribetine ulanyp, nusgawy göllü we suratly hallar dokumakda ustaatlygyny görkezän, eliniň çeperligi, zähmetseýörligi bilen ýaşlary görüm görelle bolýan ustaat halçy hökmünde uly awraýy eýe boldy. Davrada milli taryhy meden miras saklamakda, Türkmen halkynyň diýeplerini nesilden nesile geçirmekde we ýaşlary terbiýelemekde milli halçylyk sunatyna mühim ornyň degişlidigi bellendi. Ustaat halçylar hal sunatynyň ösürmegine, netijeli zähmet we dörüjülük üçin ähli zerur şertleň dörüdilmegine, şeýle hem gadym we baky juwan sunatyň inçe täýärlerini geljek nesillere ýetirmekde ähmiýetli bolan wekilli halçylar taýýarlamak ugrunda ähli mümkinçilikleň dörüdilmegine, ýygydarly ünsürýänlik üçin hormatly, arkadagly serdarymyza tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Men Arzul Kaqabayewa Aşgabat Çeper Halçylyk Kärhanasynyň halçysy. Şugun maňa Türkmenistan atgadan halçysy hormatly at berildi. Begenjimiziň buýsanjymyzyň çägi ýok. Men 11 ýaşymdan beri dokma okaýan mehriban arka daňymyz hormatly prezidentimiz bizi inandyr uly hormat goýýar. Bizim Aşgabat Çeper Halçylyk Kärhanamyzyň bu uly binasy muňa şaýatlyk etdi. Bugun şaher paýyň eýesi bolmak maňa da miýesger etdi. Mehriban arka daňymyz hormatly prezidentimiziň janlary sag ömürler uzak başlardyk bolsun. Türkmen halkynyň bayramy gutly bolsun. Men Marseper Halçylyk Kärhanasynyň Türkmen ala haly önüm hanasynyň halçysy Imam Kuliýew oğlu edel. Men şu kärhanada 41 ýyldan bäri ähmet çekip gelýän. Biz üçin bugun iň bagtly günleriň biri boldy. Hormatly prezidentimiz arkadaşlar serdarymyz maňa Türkmenistanyň atgadanan halçy adyndaky. Biz üçin ýene de bagtly fursatlaryň biri. Ol gerek Berdimuhammedowyň hem Türkmenistanyň atgadanan halçydan hormatly ada berilmegi bizi şeýle bir beýsanyrdy. Men ähli halçylaryň adyndan tüýsüregimizden gutlaýar. Bizim hem ine mamalarymyzdan galan nesilden nesile geçip gelen Türkmen halkynyň inçe sırlaryny ýaşlarymyza öwredip durýar. Men şu fursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimizi ähli Türkmen halçy gelneýler Türkmen halkynyň bayram bilen gutlaýan, mirasyna sarpa goýan hormatly arkadaşymyz Mehriban arkadaşly serdarymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. El ýurt bähbitli tutýan tutumly işler rowaj alsyn. Men Balkan welaýatynyň Serdar Çeper Halçylyk Kärhanasynyň halçysy Ýagmyrova Täjgül. Men şu hormatly prezidentimiň şaher paýyna münasip boldum. Muňa meniň begençimiň, gowançymyň çägi ýok. Men 30 ýyl bäri halçylyk kärhanasyna halçy bolup işläp gelýär. Men hal dokamany Mehriban ijemden, iri dogonumdan öwrendim. Bu bolsa bu kär maňa bagyt getirdi. Begençimiň, gowançymyň çägi ýok. Ähli halçy kärdeşlerimiziň gadanyn üstünliklerini tüýsüregimden gutlaýar. Men Halas Çeper Halçylyk Kärhanasynyň halçysy Aknabat Mahramowa. Men şu kärhanada 28 ýyl bäri halçy bolup zähmet çekip gelýärin. Haly ene mamalarymyzyň ihlasy bilen asyrlar aşyp nesilden nesile geçip gelýän nepis sunatymyzdyr. Ýurdumyzda hal sunatyna uly ünüs berilýär. Täze kärhanalar, önümhanalar açılıp, olarda halçylar üçin oňaýly şertler dörüdilýär. Ony hadyn kärhanamyzyň göçürleşik önümhanasynyň täze binasynyň açylmagy hem biz halçylar uly bayramçylyk sowgady boldy. Güýjümize güýç, buýsanjymyza buýsanç goşdy. Bugün bolsa men hormatly prezidentimiziň şaher paýyna Türkmenistanyň atgadanan halçysy diýen ady münasip boldum. Hormatly prezidentimiziň käbesi oğul gerek Berdimuhammedowa hem Türkmenistanyň atgadanan halçysy diýen hormatly adynda kılmagy biz halçylary hasda buýsandyrdy, begendirdi. Şu pursatdan peýdalanyp şu günkü hormatly ada münasip bolan ähli halçylary hormatly atlary bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Mehriban arkadaşymyzyň, hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, belent başı aman bolsun. Sewda Senady idaratyna günüň ikinji ýarmyna geçirilen arşyň nepitligi Türkmen halysy Türkmen halçynaatlarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň 22-nji mejlisi geçirildi. Dünýäniň ilmi we işgur wekillerini, sunuwdy eserlerini, gadymy nusgalar toplayan alimlary, dünýäniň durly künjekleriniň halçynaatlarynyň bir ýere jemlen halkary guramatynyň nowataq mejlisinde Türkmen halçylyk sunuwatynyň taryhy, häzirki döwür we geljekki ötüşi barada çykyşlar dinlendi.
Durmuş felsefesi we halkymyzyň baý meden taryhy tejribesi ýaly möhüm ugurlary öňüne jemleýän halçylyk sunuwatynyň çuňgurlygy we oň ähmiýeti çykyşlarda öz beýan tapdy. Sanly ulga markaly bu ýerde geçirilen mejlise, dünýäniň ýeri muzeýlarynyň ýolbaşçylary we hünärmenleri, dünýäniň durly ýurtlarynyň alymlary, sunuwaty öwrençileri we amaly haşam sunuwatyna aýratyn gadyr goýan işgurlar gatnaşdylar. Şunda dünýäniň durly ýurtlaryna el halçylyk sunuwatyny ösürmek taryhyny öwrenmek, dünýä halklarynyň amaly haşam sunuwatynyň diýäplerini baýlaşdyrmak we özara tejribe alşmak ýaly möhüm meselelere üns çekildi. Belenşi ýaly türkmen el hallary, dünýäde ähli döwürlerde ärt uly çeperçilik gymmatlyk we zihin siňdirilip dokulan sunuwat hökmünde ulyslegden peýdalanýar. Türkmen hallary milli gymmatlyga gadyr goýanlary haýran galyryp, dünýä ýüzünde uly şöhrata eýdirler. Olar ajaýyp sunuwatyň iňçe sırlaryny asyrlardan we müň ýyllyklardan alyp gaýtýan halkymyzyň milli buýsanjydyr. Türkmen halkynyň ruhy we meden mirasyny aýagly saklamak hemde giňden wagda etmek, milli el halçylyk diýäplerini we amaly haşam sunuwatynyň beýlek görnüşlerini baýlaşdyrmak, puwdoň senat düdümlerini täzeçilik usullaryny ornaşdyrmak boýunça meseleler çözmekde ýetilen sepketler hemde oň geljek ugurlary barada gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Türkmen halçylyk sunuwatynyň umumadamnat gymmatlygynyň hataryna möhüm orun eýilýändigini ňyktap, çykyş edenler Birleşen Milletler Guramatynyň bilim, ilim we medeniýet boýunça idaratynyň maddedäl meden mirasy goramak baradaky hökümetary komitetiniň 14-nji mejlisinde Türkmen halkynyň UNESCO-nyň adamdadyň maddedäl meden mirasyna girilmek baradaky çözgüdüň kabul edilmeginiň milli gymmatlyga berilýän ýokary bahadygyny ňykdylar. Muň özi UNESCO-nyň bilermenleriniň Türkmen halçylyk diýäpleriniň tutuş dünýäniň meden mirasynyň möhüm bölegi hökmüne ikrar edendiginiň aýdyň beýanydyr. Bu bolsa ajaýyp milli gymmatlygyň daşar ýurtlardaky awraýynyň belende galmagyny we oň giňden wagda edilmegini şertlendirdi. Foruma gatnaşçylar öz çykyşlaryna gadymy hal nagyşlarynyň gelip çykyşynyň we oň aýratynlyklarynyň taryhy, durly ýurtlarda halçylyk sunuwatyny ösürmek boýunça geçirilen ilmi barlygynyň netijeleri barada aýtdylar. Mejlise gatnaşçylar gadymy milli sunuwatyň dünýä nusgalyk diýäpleriniň giňden wagda edilmegine, gahrman arkadagymyň ärt uly goşundynyň bardygyny ňykdylar. Bellenşi ýaly hormatly arkadagymyň janly rowayat we arşyň nepitlik atly kitaplary milli halçylyk sunuwatyna bagşlandylar. Ajaýyp kitaplaryň dünýäniň durly dillerine terjime edilmegi bilen türkmen el hallarynyň gözelligi, mähriban halkymyzyň köp ýyllyk medeniýetine bolan ärt uly söýgüsi we hormaty dünýä okuýjylary üçin türkmen halçynaatlygynyň ajaýyplygyny açyp görkezdi. Arşyň nepitligi türkmen halsy atly türkmen halçynaatlarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň 22-nji mejlisi tamamlanan soň oňa gatnaşçylar milli halçylyk sunuwatynyň şöhratly diýäpleriniň ösürülmegi ugruna etýän aladasy we bu urda halkary hyzmatdaşlygynyň giňeldilmegi babatda döredilen şertler üçin hormatly prezidentimize çuňgur hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Akşam ara paýtatymyzdaky Aşgabat Aýdymsaz merkezine Türkmen Hally Döwlet Birleşiginiň hemde Medeniýet Ministrliginyň bilelikde guramaklaryna geçirilen konsert, puwdoň işgärleri, köp sany Aşgabatlylar hemde paýtatymyzyň mihmanlary üçin ajaýyp bayramçylyk sowgadyny öwürli. Watanymyzyň ak mermerli paýtagty Türkmen hallaryna bagşlanan esasy dawaralaryň merkezine öwürli. Aşgabat özüne häzirki zamanyň ösen tejribeleri bilen milli binägärlik ýolgularyny utgaşdyrýar. Oň bedik aýratynlyklaryna haly gölläriniň möhüm orny eýilýänini bellemek gerek. Aşgabatyň tyllaý agşamlaryna ýanglanan ýakymly aýdynlar we saatlar, tans toporlarynyň çykyşlary milli gymmatlygymyz bolan türkmen hallarynyň hormatynyň belen tutulýanynyň aýdyn beýanyny öwürli. Ustat ýerine ýetirjiler, estrada aýdymçylary hemde halk bagşlary hoşawarly aýdym saatlaryň üstü bilen arkadagly serdarymyzyň halkymyzyň durmuş üçinçiligini nazarlaýan beýik işleri mähriban watanymyzy, halçy gen gyllarymyzy hemde ajaýyp tebigatymyzy watyp etdiler. Diňewer ýurdumyzda däl, eýsem oň çäklerinden daşarda da meşgullyga eýe bolan folklor we tans toporlary özleriniň özboşly çykyşlary bilen halkymyzyň asyrlar aşyp gelýän asyrly ýörelgelerini, şeýle milli däp desturlaryny görkezdiler. Olaryň çykyşlary halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagy bilen bir hatarda şöhratly pederlerimiziň dünýä beren milli gymmatlyklarynyň giňden wagda edilmegine has ähmiýetli bolup durýar. Akşamyň sergin çagyna geçirilen bayramçylyk konsertine tomoşa edýänler artistlaryň ustatlyk bilen ýerine ýetirýän çykyşlaryna uly höwes bilen tomoşa etdiler. Olar berqara döwletimiziň täze ýamyny garkynjda örnüň şany wakalaryna şaýat bolmagyň özler üçin belend bagtdan bilip, şeýle ajaýyplyklaryň eşetli zamananyň döredilen üçin arkadagy serdarymyza tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini aýtdylar.
Bu konsert atnaşylar öz ekilinden açyp görkezip, bayramçylygyň şanyna täze döreden aýdymsaz eserlerini hödürlediler. Olaryň joşguny çykyşlary halkymyň hemde jemgyýetimiň durmuşynda möhüm orny eýleýän, şanly sene münasibetli goralýan dawarlaryň şowkuny has artdyrdy. Şöhret bir yer diyara Alkış aydiyat arkadalı firdara Rovaç vurdun maktatları can vatan Şuun toýdur bayramlary goşa-goşadan gelýän bir karar watanmadan çar günjünde halkymyň milli buýsanjy arşyň nepisigine deňelýän türkmen halysynyň bayramy uly joşgyna wesenip giňden belen geçirli. Toy gününe gurulany dürli medeni köpçülikleriň şäherler dawraly maslahatlar, sergiler täsirliligi özüne çekijiligi bilen tapatanyp, bagtyar halkymyň öz milli gowanjy bolan türkmen hallaryna goýan hormatynyň sarpasynyň zamanamyzyň şanly ösüşlerine hemde belent ruhyna kybapdaş täze röwüşlerde ýüze çykmasyna uruly. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumyň milli senamasyna ardyla seneleriň biri bolup giren her ýylyň may aýynyň soňky ýeşenmesinde döwlet derejesinde belentden toýlanýan türkmen halysynyň bayramyna bagşlanyp, Ahal welaýatyna gurulany giň urumly dawara ýyleşmediň göwün muşlaryny alasmana götürdi. Akbuğday travanyň çägine gojaman köpetaýyň goýunyna alyslary millilik ruhun çaýyp duran türkmeniň aýgoý binasynyň öňünde türkmen halysynyň bayramyna münasibetli halkyň arkadagy zamanata şygarasyna geçirilen Kakdaragym batly ýanglansyn gelin atly dawara baý many mazmuny eýe boldy. Türkmeniň dünýä meşhur nepis halylar bilen kimsiz bedelen uly toýuň merkezine urulan bayramçylyk dawarasy ýyl günümiziň gözellikde, nepislikde dünýäde deňi taýyp bolmadyk türkmen halysyna buýsanşlarynyň çäksizliginiň aýdyň nyşany boldy. Türkmeniň aýgoý binasynyň öňünde milli libasy uz owadan ýylan şan şöhraty dünýäde bolan türkmen halysynyň arşyň kursyň artyndaky ýaşaýyşyň sadaşygynyň manysyny aňladýan türkmeniň köňül nagşy bolan haly görüniň şekelini şeýlede gahrman arkadamyň gelin ýylmyň 10 barmagyndan dören nepis sunutmada başlap paýhas nuruny siňdirip döreden arşyň nepislik kitabynyň ýazgysyny hemde ahaly görüni şekellendirmekleri ýüreklerde baky aljak ol şekilleň watanmyň asuda asmanyna parlap duran nurly güniň şöhreti bilen sadaşyp köpetdagyň belent gerşinden alyslary elim moşur öwüşgünli şuglatyny saçyp durmagy onu syňlaýan ähli adamlarda hiç wagt ýatdan çykmajak pursatlara bagş etdi. Dabarda özleriniň manyly ömürlerini asylan jümüşinden göz başaryp gaýdýan täşgün kunlara şenli ösüp kämilleşip geleni inçe sunuwaty halyçylyk kesbine baglany halipa zenanlary 10 barmagyndan dürdükülýän dünýäde deňsiz taýsyz nepis hallarda okuyan çepereli halyçy gelin ýyllary şeýlede dabara gatnaşyjy bagtyar watandaşlarymyzy bu dabaranyň bayramçylyk ruhuny hasam belende oturdy. Bu ýerde guralan sergide nepis halyň hemde haly önümleriniň şeýlede ene mamalamyň da qynýan şaýsepleriniň juda erki döwürlerdäki görnüşleriniň sadaşlyk goýulmagy aý şuglaly kümüşdöw şabram şelpeli maňaýlyklardyr. Bu gowlary gulýaklary gözüň şönde ene mamalamyň nurany mehrem keşpleri gözüňde janlanýar. Bu ýerde welaýatyň çar günjünden gelen medeni tutumuň değişiklikleriň çykyşlaryna giň garmerli Olaň belent joşun hem usatlyk bilen ýerine ýetiren aýdymsazlaryny we tanyslaryny, folklor çykyşlaryny mukaddes watanymyzyň, milletiň gahrman arkadagy serdarmyzyň amaraşyrýan sahawatly işleriniň berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň hemde türkmen halkynyň kalbyny deňelýän ajaýyp türkmen hallarynyň wasby belentden ýetirildi. Göktepe tarabynyň Algan şäherjetindäki Melik Gulberdi Muhammed Fadynaky medeniyet koşugyna geçirilen aýdymsaz dawara türkmeniň halysy, türkmeniň kalby diýilip atlandyryldy. Ýurdumyň Balkan welaýatynda da türkmen halysynyň bayramy münasibetli geçirilen dawaralar ýokary ruh belentligi ösenli. Balkan awatda wasby dünýäde bolan türkmen halysy diýen at bilen türkmeniň aýgoý binasynyň öňündäki meýdançyda geçirilen bayramçylyk dawarasy ýokary ruh belentligi ösenli.
Davarada welaýetin sunuwdy saatlarynyň gatnaşmaklaryna ýanglanan döwrebap aýdymsadarda arkadagly terdarymyzyň, döwletimiziň berqararlygynyň, halkymyzyň bagtyarlygynyň hatiratyny amal aşyrýan dünýä nusuluk beýgi işleri, asyrlyň jümmüşinden göz basalyp gaýdan türkmen halatynyň şöhraty, ene mamalarymyzdan miras galan nepis sunuwty munasip dowam etdirýän halsy gelin gyzlaryň wasby belentden ýetirildi. Welaýetin aýdymsaz tans toparlarynyň, welaýet ýörüýte sunuwat mektebiniň talip ýaşlarynyň ýerine ýetiren joşguly aýdymsazlary dawara aýratyn öwüşgün berdi. Balkan welaýet taryhy we ülkäni öwrenş muzeýiniň öňünde geçirilen aýdymsazy dawarada şatlyk şowguny ösenni. Aýdymçylygyň tans toparlaryň çykyşlaryny täze eýýamyň galkynçy zamanatynyň özgörüşleriniň türkmen halatynyň çeperli halaçylaryň wasby ýetirildi. Täze taryh döwründe türkmen halkynyň ruhy medeni mirasyny şuňra öwrenmek, haly dokumak sunuwatynyň gadim ýörelgelerini we gymmatlyklaryny aýagly gorap saklamak hemde artdyrmak Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugrulary derejesine çykaryldy. Türkmen halçylyk sunuwatynyň UNESCO-nyň adamlaryň maddi medeni mirasynyň görnükli nusgalarynyň sanawyna giridilmegi türkmen zinanlarynyň döreden halalarynyň dünýä bileşigi tarapyndan ikrar edilmesidir. Haly gölleri garasy betarap Türkmenistanyň döwlet nişanlarynyň aýrylmaz bölekleri bolmak bilen halkymyzyň agdy birligini we jewsligini, milletimize mahsus parasatlygy, ajaýyplyklary bolan çäkli isleglerini alamatlandyrýar. Öz gözbaşyny onu döreden halkyň 5000 ýyllyk taryhynyň jümbüşinden alyp gaýdan bu täsin gadymy sunuwatyň üýtgöksiz ähmiýeti berqarar döwletiň täze eýýamynyň galkynçy döwründe Türkmenistanyň häzirki nesilleri üçin ata-babalarymyzyň wesiýet eden ruhy ummatlyklaryna, öz bolşy gadymy däpde surlaryň dowamatlygyna ıgrarlygy alamatlandyrylýar. Yer ýüzünde meşhur türkmen halalary bu ýörelgeleriň dawarlanýanlygynyň nişanydyr. Halkyň arkadagy zamanasy ýylyna belenilýän türkmen halatynyň bayramy daşy welaýatyna da egzilmeýän joşgyny, şatlyk şowkuny besendi. Bayramçylyga bagşlanýan aýdymsaz dawara türkmeniň Agoý binasynyň öňünde geçirildi. Welaýatyň medeniýet we sunuwdy saatlarynyň aýdymçy sadanylan tans we folklor toparlarynyň belent ruhy besenen çykyşlary bu ýerde guralan şäre bayramçylyk ruhyny şaýdy. Gadimden gelýän milli däpde surlanmada, milli gymmatlyklamaada giňden şöhretlenýärli. Ýerine ýetirilen aýdymsazlarda joşgyna tanslarda beýik ösüşlemede gahrman arkadagly serdarymyzyň dünýä nusulyk işleri nepis hallamada belent kengde wasp edildi. Zinanlaryň desançlar toparlarynyň ýerine ýetirilen aýdymlary bagtyarlyk döwürmeden bagyt mukam bolup ýanlany. Gahrman arkadagymyzyň mehriban käbesi oglaba deje ähli türkmen gelinlerine nusulyk zinanlar. Eli hünerli oglaba dejeniň milli ýol ýürükleri, nusulyk el hünerleri bugün munasip dowam etdirilýänligi çykyşlarda aýdym ýüze çykdy. Ümidi surunyň ýerine ýetirilişi çärenin täsirligini hasam artdyrdy. Gelin ýyllaryň agdy birligini, jewsligini özüne jemleýän bedep, häzirki döwürde täze malum mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Onu milli däpde surlarymyza gelin ýyldamyzyň 10 barmanyň hünäri, ajaýyp el işlemeden wasby çykyşlaryň içinden erşargyç bolup geçdi. Aýlyň gorkany hatarlarynyň ýanyna giň urumly sergi ýaýwangandyrly. Yaş suratkeşlenge bayramçylyk dawratynyň çekýän suratlary hemmeleň ünsün çekdi. Mehriban arkadamyzyň jöwhür paýgatyndan syzylyp çykan kitaplarynyň sergileri dawraň täsirligini hasam artdyrdy. Türkmen halatynyň bayramyna başlanan dawra Türkmeniň Agoý binasynyň içinde dowam etdi. Bayramçylygyň geçýän ýerine guraýatyň medeniýet we sunuwdy saatlarynyň aýdymsaz çykyşlaryny goşdy. Zihinli bağışılan estrada aydımçlarının yaş yerine yetirilen tanıt hemde halk dürücülük toparlarının şanlı sene münasibetli yürüy tutayarlan çıkışları davaran ehmiyetini hasam arttırdı. Sergide Türkmen halşynaslyk sunuwatynyň täzeden dikerdilen gadymy nusgalary mörkezildi. Boýdan başa aýdymsazlara joşgyny tanysary besenen bu çärede öňde barjy halçy gelinýär. Türkmenistanyň kärdeşleri arkalaşyklarynyň Welaýet Birleşmesi tarapyndan hormat hatlary we ýadygarlyk sowatlary dawaraly ýagdaýda oşurly. Ýüňden we ýöpekden dokulan halalar häzirki döwürde ýurdumyzda gadymy sunuwatyň döwrewap derejede ösürilýändiginiň aýdyň beýanly urly. Ýurdumyzyň Lebap welaýetinde türkmen halkynyň bayramy münasibetli bayramçylyk çärelerine giň gerim berilip, dawraly pursatlar ýokary ruh belentlige, şatlyk şowkuny besenni. Türkmenawa şäherindäki Türkmeniň Agoý binasynyň öňünde arşyň nepisi we türkmen halsy atly dawraly çäre geçirildi. Belent owaza aýdymlarda jadylaýjy güýji bilen göröni haýrany goýýan türkmen halalary, şol gözelligi, hemem gudraty döredýän halçy gelin gyzlaryň ahlasy zähmeti, halçylygy ösürmekde döwletimize alınıp berilýän işler, arkadaly serdarymyzyň belent maksatly tutumlary uly joşgun bilen beýan edildi. Nepis halyň wasp edillerde gözelligi, jadylaýjy göllerde ady bilen geçirilen bayramçylyk çäresem aýratyn täsirligi
özüne çekicilik bilen tapawutlandy. Welaýatyň meşhur hemem ýaş aýdymçylarynyň ýerini ýetiren şyrnawazy aýdymlaryna nesillerden nesile geçip, ene mamalarymyzdan miras galan jadylyjy sungat türkmen hallary. Arkadaly serdarymyzyň hormatly prezidentimizden parasatly baştonlygyny ýurdumyza halçylyk ösürmekde, iňçide nepis hallamyzyň şan şöhratyny dünýä ýaýmakda alınıp berleýän işler, tebigat gözellikleri, eşitdik hemem awadan zamanymyz belent keňlerde wasp edildi. Toy gününe guralan sergide ene mamalarymyzyň 10 barmagynyň hünärinden döreýän owadanlykda deňsiz taýsız haly we haly önümleri, şol sany ajaýyp öwüşgün atýan iňçide nepis ýüpek hallary, gelin gydamyzyň el işleri, amaly haşam sanatynyň önümleri görkezilip, bayramçylyk çäresine aýratyn bedel berdi. Bu ýerde görkezilen gadymy we häzirki zaman haly we haly önümleriniň nusgalary, ýüpek hallar, kelim we palas önümleri, durly renkli keçeler sergiýe gatnaşyjylarda uly gyzyklanma döredip, ýatdan çykmajak duýgular oýardy. Ýurdumyzyň Mary welaýatynda türkmeniň halby gözellik eleminiň sultany hasaplanýan türkmen halatynyň bayramçylyk münasibetli geçirilen dawralar halkymyzyň beýik hem gadymy sunuwatyny milli gymmatlyklymyda goýulýan hormat sarpanyň söýgüň hakyky alamatyny öwrülip, egsilmeýäni şatlyk şowkuny besendi. Halkymyzyň 5000 ýyllyk şöhratly geçmiş taryhynyň dürli döwürlerini täsir heme sırly gözelligiň dünýäsi bolup, bir qırar döwretiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne gelip eten beýin nepis sunatmyzyň bugün dünýä ýüzündäki şan şöhraty barha belende galýar. Asırlyň dowamyny ene mamalamy tarapyndan synt gylanyp ösürilip sunuwat derejesine ýetirilene türkmen halatyna bolan gowanç kemi bu ýysanç duýgusy bugün halaçylyk sunuwatynyň muşdoklarynyň köp sanlysyny welaýatda bayramçylygyň esasy dawralarynyň geçirilýän ýeri bolan welaýat taryhy ülkeni öwrenç muzeýiniň öňündäki toý meýdançasyna jemledi. Mary Çeper harçylyk kärhanasynyň oňy welaýatyň etraplarynaky hemde şäherlerindäki haly önümhanalarynyň ussat harçylarynyň hünärli gollarynyň çykan müňi öwüşünli nepis haly we haly önümleriniň halkymyzyň amaly haşam sunuwatyna degişli işleň zergerlen ýasany ajaýyp şaýtepleriniň bayramçylygyň geçirilýän ýerinde gurulany baý sergisini bu ýere gelenleri aýratyny gyzyklanma bilen synadylar. Şu ýerde asyrlardan asyrlara aşyp geleni ören gadymy sunuwatyň nusgalary bolan türkmen hallaryny synlanynda, orta asyrlarda günnägörün hemde Ýewropanyň şekilleniş sunuwatynyň usatlarynyň öz nusgawy eserlerini türkmen hallatynyň nagşylaryny giňden ulananlyklar bardaky hakykat bu gadymy senedimiň meşhurlygyny, gymmatyny hasam artyrýar. Türkmen hallatynyň bayramçylygynyň dawarasynda welaýatyň medeniýet usatlarynyň ýürütip taýýarlany bayramçylyk çykyşlary giňden ýaýwanlanarly. Dawra gatnaşanlar ýurdumyzda milli harçylyk sunuwatyny ösürmekde uly işlere amal aşyrýan we türkmen gelin gyzlarynyň el hünärlerine beren sarpy goýan hormatly prezident we alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Bayramçylyk münasibetli owy hoşalyk Matmuradynaky türkmen döwlet halkara insanperwer alamlary we ösüş universitetleri tarapyndan geçirilen çäreleri ören täsirli boldy. Hormatly şerhäler orta gepleşmede hepden dowamyna garaşylýan howa bardy. Ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam aýlyk izleýänler, hormatly izleýänler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň ölkär döwrü dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingen bolsa maý aýynyň 30-ndan iýun aýynyň 5-ne çenni hepden dowamyna ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışýarlar. Yani hepden dowamyna ýurdumyň çaýyny gün orta ulmatardan mayıl howa akynyň arlaşmagy netijesinde howanyň gejek temperaturalarının atkan bir gorulmagyna garaşylýar. Hastakygy. Ýurdumyň Balkan welaýatyny atkan rotly hepden ahyryny ütkap duran bulutly howa bolup, gün ortagyna ordan demirat kulmatara ornup gedýän tezlik sekundda 8-13-den 11-16 metr ýetýän şamalyň smogyny hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 19-24 gradusdan 20 derece çen mayıl, günüzarını 33-38 gradus ıssy, welaýatyň Kanary etraplaryny 28-33 gradus mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahaly welaýatyny atkan rotly, hepden ahyryny ütkap duran bulutly howa bolup, gün ordan demirat kulmatara ornup gedýän tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metr ýetýän şamalyň smogyny hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 14-19 gradusdan 25 gradus çen mayıl, günüzara 28-33 gradus maylan 38 gradus çenni ıssy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Mary welaýatyny atkan bulutly howa bolup, demirat gün ordan tezlik sekundda 8-13-den
10-13 metre etken şymal ösmegine hemde howanyň temperaturasının geceleri 14-19 gradusun 24 grad seçen mayıl gündüzleri 28-30 gradus maylan 38 grad seçenni asol mana araşylýar. Diyarmyň Lewap welaýatyna az kymlytly howa bolup, Demirad günogordan tiýlik sekundda 7-12-den 11-16 metre etken şymal ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 15-20 gradusun 24 grad seçen mayıl gündüzleri 29-34 gradus maylan 38 grad seçenni asol mana araşylýar. Ýurdumyzda daşagy welaýatyna az kymlytly Kepden ahyrına ütkap duran bulutly howa bolup, Demirad günogordan tiýlik sekundda 6-11-den 10-13 metre etken şymal ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 14-19 gradusun 23 grad seçen mayıl gündüzleri 28-30 gradus maylan 37 grad seçenni asol mana araşylýar. Paýtagtymyzda Aşgabatda az kymlytly howa bolup, günogordan Demirad günatara ornutgödýän tiýlik sekundda 7-9-dan 10-13 metre etken şymal ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 17-19 gradusun 23 grad seçen mayıl gündüzleri 30-32 gradus maylan 37 grad seçenni asol mana araşylýar. Hormatly ilaçlar, ýurdumyň boýunça may aýynyň 30-ny magnit gaýdasynyň goşak ýagdaýda saklanmany araşylýar. Mehriban adamlar, siz may aýynyň 30-ndan iýun aýynyň 5-ne çenli Kepden dowamynda ýurdumyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmany araşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolýaňyz. Eziz watandaşlar, ýaz paslaryna günüň dowamynda howanyň derejesiniň ütkap durýanlygyny nazar alyp, paslaryň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle hem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 7 göterim artmagy, hem howanyň akymynyň ütkemi bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsy täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz borun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berjay etmek, elleri arasda saklamak zerurdur. Mehriban ilaçlar, bulary berip berjay etseňiz, ýylyň senlik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şonuň watan habarlary başyňyza jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyzy Türkmenistan ähli wabatlarda ösüşýär wesenýär. Ähli ösüşleriň ödenine bolsa halkyň behbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şenleri. Hoşsa bolan edileşer.